Ýalkap! Men täze gyz tapdym ýaňy oňa ikilik edip bilmeýän erti mado gitmeli oňa. Gördüňmi ýaňkyny ýaňkyny gördüňmi? Aha gördüm. Ee? Näli? Näli? Güzel. Aý opyt ýokdur onda ýöne gawy tans oýnap bilýän däldir ol. Opytam ýok i tebe e, janyň sykylar o gyzla. Hawa. Hakykat. Если opyta netu. No evlenebilirsin. Gowy tans oýnap bilmese bolmaýada. Evlenme üçin tansçylary alma pažaluysta. Ýok. Şo diýýän öýlenmek üçin ýaňky ýaly janyň sykyljak gyzyny almaly a. Iki gezek öýlen. Birinjisi obязательно bu ýaly sakin bir gyzlardan al. A ikinjisi? Sen Seň opyt ýagdaýyň nähili? Tans gowy oýnaýaňmy özüň? Tans ýagdaýyň nähili? Tans oýnamagy gowy görýäňmi? Sence? Aý, gowa meňzeýär daşyňdan-a, tans oýnaýşyň bar. Çagam bar, 15 ýyl opytym bar. Günde näçe sagat tans oýnaýaň? Nu, это зависит от мужика. Oglan, oglana bagly-la. Bir saat, bir saat tans oýnaýanlar erkekler bardy, bir iki saat oýnajak diýe. No, bu opytymy, meniň tans oýnaşymy görüp iki dakgada tans Ýalkap gürläýerdik, ýalkap. Ýalkap diýip biri bar. Şol men seň bilen tans oýnasym gelýär diýýär. Oňa bir otwet ber özüň. Näme diýýäň, näme diýip goýýaň? Janym, hemen bana geç, hediýe at, adresiňi ýaz. Ýa, o o bolma. Ne ol şeýle žiwoý hediýe alyp berjek diýýär saňa diýýär. Görmeýär. Žiwoý, nasylsyn güzellik? Iýim maşam, sen nasylsyn? Ya, öz özüme laýk koýdum ya. Neyse. Parmaklarym sıkı arkadaşlar. Bu ne ya? Ýalkabam ýöne, ýalkabam 2 sagat tans oýnaýan diýýär, her toýda diýýär, her toýda 2 sagat diýýär, her gün diýýär. Znakomые slova islam hemmesi 2 saat diýýär. Ýöne pakam men indi üstümdekini çykardym, jan men geldim. Aa. İyi tamam. Öl myžžyk diýýär o özüne tans oýnap gön derläp durlar diýýäňmi? Aynen aynen. Men oýnaýynçam onlar gutarýarlar hardym falan filan. Aý men hemmesi däl diýýär men ýal men ýalkap diýýär. Men hemmesi däl men ýalkap diýýär. Tabi tabi maşallah. İnşallah dediği gibi ýalkapdyr. Näme ýalkdylar? Ýalkap gowy görýäňmi sen? Çok bildiğin gibi değil bayılıyorum. Iň gowy görýän zadyň ýalkapmy? Iň gowy gören zadym ýalkabyň özi. Näme Zebe, o seň pikiriňçe meň nähili o tansda oýnaýamkam seň pikiriňçe? Öçür. Bence evet. Evet mi? Ýok, köpçülikde dil çykaryşyp oturmaýynla. Näme üçin? Aý, gowy däl-le. Prosta diliňi çykar. Çaý al. Ýap. Bärde aýt. Peki. Sto procent gowy oýnaýaň tansy. Ýo, ýo, tans gowy oýnaýan, a tak dil dille dille pyrlanamok. Hudaý saklasyn. Правильно, правильно делаешь. Правильно, правильно. O, o tarapdan Allaha şükür. Näme? O tarafa gerek geldir, güýjüň bardyr başga taraplarda. Ýok, başga tarapdan. E, süper, boldy, boldy jan, boldy, gürrüň ýok. Mesele. Jelalym be. Ya indiki Jelalymy? Evet. Şu Jelalymy? Fark etmez. Pakaymış hissediyor. Böyle. Indikine de aýat nememi? Yes, şu saňa diýseler. Ha? Saňa diýseler. Näme? Amerika gel. Ýyldyz etjek zat diýseler gidip oýnardyňmy kinolarda? Nada podumать. Artça bilemok men. Näme diýýäň? Düşünmem gerek. Ýo, pul gowy pul diýseler. Tabi tabi, если купит мне квартиру, машину. Ha. Почему же нет? Hawa. Все, gelýär. Dogry. Dogry, dogry. Hakyky gyzyl diplom. Gyzyl diplomlymy özüňem okuwdan? Gyzyl diplom alanmy? Uniwersitet iki sany gyzyl diplomym bar. Näme diýýäň sen? Beş ýyldan gyzyl diplomlarym bar. Men men gowa, men gowa, bereket bar. Kuruş zıplıyor herkes kanguru sanki Full depo tanusun Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok Bu hayatın heyecanı meyecanı yok Ýalkap ýaz ýürek goý. Arkadaşlar son 10 saniye. Kazan yok Kaybedecek birimiz kaçarı yok Çocuk çok yataran yok Oynayan açığı yok Olmayan façası yok Kurtaran façayı yok Ýalkap Hanow. Yarının yok Temel güvenin yok İllegal legal düzenin Dur intäk däl intäk indi bije Öö alyp öö 16 bin. Günaydın, dobro utro. Ay bile 17 birim gitdi o gije bile. Bas täzelden. Gel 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 Jedaly gel gelsin şo birliandyň gel lüboý prosent gelsin gel. Gel birliandyň gelibersin özüne goýmakdan. Para kesesi Barmaklam! Rüzgarın ne sesi yok Her şey Gel birlian. Ýaňky Jedalla bu Jedal Jiji agam iki gatynda gelsin birlian. Cezalı cezalı netu takowa. Dur dur bir mut ýaň ýaň näme diýdik bu Müňden Jedalla geçdi indi. İslam. Müňden geçdi, müňden geçmese eyvallah. Ýaň gürleşdik abi biz näme diýip gürleşdik ýaňy? Gürleşdik Bir ama mut. 200 ne çıktı İslam. O yüzden Tamam ben dedim canım yok benim ondan. 200 näçe bolup biler biz men opş otyryn paka indiki Jedally otyr. Bereket bana men sen näme şu alan men Jedadan gaçýan adam däl ho. Bu rezilliğe Sen bak İslam. Tamam canım benim ýaň sen Jedal däl diýdiň ine hemme çat diýip otyr Ya Jedal oğlum seni mi üzeceğiz lan? Seni mi üzeceğiz? Tamam. Canın sağlığı Dur bebeğim. Jedal gelsin birleýändiň pus etmesin gelsin bol kimi bar bolsa gelsin aýdaý bir heyecanı yok Bu hayatın heyecanı meyecanı İki yok gatyn açalyň. Pusat da pusat men men poh otyryn aýyp sıramna bir oýun alýat diýip o bilet. Ay canım ya. Ali'ye hoş geldin İki kuzum. gatyn açalyň agam Hanow Ýalkap. Çok Bu cebimde yok kuruş Zıplıyor herkes kanguru sanki Gatyn. Full depo tanusun Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok Bu hayatın heyecanı meyecanı Hanow ýaz ýürek goý. Hanow ýaz ýürek goý. Ýalkap. Ne için? Arkadaşlar parmaklar Dur mısınız? dur agam dur dur iki gatyn agam dur dur dur. 50 50 gat 50. Gelsin gelsin birleýändiň. Bu ne Gelsin İslam? gelsin. Gelsin birleýän gelsin. Benimki, benimki sonunda surprise. Satmak däl bul satmak bilen ne erkek ýaly gelsin liboý birim. Iki gat 50 gat agam gelsin Var mı? gel. Ya bu satar ýene ýaňky ýaly gelip bolan aç oýnap bilmez hiç kim meň bilen. Olacaklara benzem depresyon Ya gettoya prosta kısmet agam Bir de ya kaygıyı neme gitdi. saklamış herkes mi zorlayan üstelik yaşama Hanım sevincini agam 50 da biziň 50 bolmaly seninle. Ve umutlar öner geç ölür Bir de bakarsın her şey sönük Suçu en yakın eksen görür Hızlı yaşayan erken ölür Bizi yaşak söndüremezler Geri döndüremezler Bizi Evet. heyecanlandıramazlar Sal edilen zat o 17 bin almak üçin. O Farhat! Şeyler artık öldüremezler Herkes Gega! Biz pisliklere itildik. Bizi bitirmişsiniz ki. Bilmezdik ne içti. Daha dur hele ne içtik. Tüm bilincini yitirmiş. Anca pusu atar, anca pusu atar. Başka bir şey yapamaz Ayda. Gon yüzüne de gel. Atsın da. Neyse. İslam bilen her kim her kim açık oynap bilmez. İslam bilen herkes açık Ay İslam oynayamaz. Allah aşkına. Açyk Lütfen. oýnasynlar-da bol. Göni howa kakan ýaly edeýin. Myratjan eý diýmäý Myratjan geläýmesin o garşy tarapa-da. Myratjan bir geläýmesin ýalňyşyp geldi ol açyk oýnasa-da alyp barmaýar ony. Şehir kurtları tedirgin. Ellik barmy ellik ellik birle bolmaly Hanyf agam Jiji ellik bolmaly bizde. Ellik atýarlarmy? Ýaňy ellik aldyň sen. Ýa Ýalkap sen aldyň biriňiz ellik alyň. Hürmet bardyr gurda. Kuzeýde çakan güneş, güneýde parlar. Türküdi elim menim, ala bogazymy darlar. Ýellene durmadan ölüm miner. Halyf Ýalkap BG 4097. Sag bol köp köp minnetdar. Hany näme aldyk indi? Hiç zat ýene almadykmy? Duşa Rezil. giräýjekmi? Duşa? Sen irmediň meni duşda görmekde. A? Ýok, men hiç seni hiç haçan seni doýup bolanok. Bence sen irdiň uje. Başga bir şey düşün. Twerk etjekmi? Twerk ne mogu. Yapamıyorum twerk. Wala o stoluň üstüne tans stoluň üstüne münüp tans edýärdiň-a. Ýyrtyp Tamam. bir mintlap şony edäý. Stoluň Bir üstüne minut. münüp. O- Ýokarda stoluň üstünde ýöne. Tamam. Häzir şarkı açayım. Какую песню мне открыть? Hangi şarkını açsam? Секундочку. Ba bandigany. Bandigany. Bir minut menem nemäni görüp geleýin. Tamam. Serdar Şähçiýew. Sen Mhm. ýok açyber aýdym açyber men bir sekuntjyk doňýan. Tamam canım.